men tanıyanlar bilýändir. Men demede oturmayın. Men ýanyma gelen adam priyomu ediyor ya da iş nemesinden emediyen. O ben anda yalan sözlemeli değerlerini uluk içi bilyen. O bir yerde biri yalan söylep o bir nemetse o sol hükman bir taraftan bir uluk karşılık bir atır neme o neme diye de o halkın içinde de yani iş dünyasında yalan söylep görün adam bahadır oluyor katılırken neme. İnne 91-nji ýylda siz garaşsyzlyk aldyk diýäňiz de. Şeýle mi? Şeýle diýerler. O Türkmenistanyň şu 91-nji ýyldan gurulyp başlan ýalak onu diýar gurupdyr diýen hekaýany ýaşatmak üçin neme diýerler. Atamız grup